ilkinji.com. Bilmenim şu günedek hakiki bagti hintek nuri geçecek bir melek gelli öymüze sen Allah'tan bize soğuk gülüsün goya cennet söymek seni şeyle bir melhem canıma melhem sen canıma masayın bağrıma söyleyen seni edizem balbala melhem sen canıma masayın bağrıma söyleyen seni edizem balbala. Korolgun sen herdem dertlerden gözlerim tutarın geçecek elinden yarcan bağla bolil güne gerekli hemme mehrem yürekli geceni kalkan silap söygün can bağla melhem sen canıma masayın bağrıma söyleyen seni edizem balbala melhem sen canıma masayın bağrıma söyleyen edizem balbala melhem sen canıma basayın bağrıma söyleyen seni edizem can bağla. ilkinji.com. Güneş bolup dünyamda nur taşdın oğlum, sevgi bolup yüreğimizi kurşadın oğlum. Adın ağrayın bütün eleme dolsun, kuvuncumun gözü yaşar gözüme dolsun. Adın ağrayın bütün eleme dolsun, kuvuncumun gözü yaşar gözüme dolsun. Başımın teci gözlerimin kuvuncu, yürüyen yollarımın senin doğan oğlum. Yüreğimin urgusu gözlerimin kuvuncu, ömrümü dokbaktı geleceğin bolsun oğlum. Başımın teci gözlerimin kuvuncu, yürüyen yollarımın senin doğan oğlum. Yüreğimin urgusu gözlerimin kuvuncu, ömrümü dokbaktı geleceğin bolsun oğlum. Arzu bilen sevgi bilen karıştık sana, gelecekte umidimiz bağlayan. Seyrancan oğlum sünnet toyun kutlu olsun. Allah'can minni koç yiğitlerin bir bolgaysın. Ay mehrem kıydım doğulan onun kutlu olsun. Uzak yaşa. Geleceğin göreceğin müdama qoğulup bolsun. İkinizden şu dünyada şu durmuşta iyiliğine, gününe, vatanına gerekli adamların bir bolgaysın. İyilim, günüm, komşuyum, dostum, yarım, nasilap geleninize sağ olun, Tanrı el kadın.
Assalamu alaikum mehman tomasoslar. Toylarım Koşyan gününden anteneler Recep Gardavana Arap Sultan geleceğim mehman haftaları İsa geldiğinden cennetin mehman evlenleri Seyran'ın sünnet toy ay mehman doğru günü. Ne devletliyle toylar koşalanıp gelirken koşa toy ena Seyran canım sünnet toy ena ay mehman çiğimden doğru günü. İsa geldi toyları doğru mehman evlenlerinin bağlarının çağlarında kimişe bağlı olan piyasa ne meşhur yani azami toylarda da bir kumakta olan nefis orada bulan Yusuf Nuri toyu hükümetinde bazı masalada yekler önemlilikte toyun ırmak çıkar nefis orada da aşadı efsane videosu yazam ne meşhur azami fırsatların yeka fırsatını sıktırman yargayısına Tomaş etmeyin. Yanındaki erkekler kilo Gönder gelsin kızlar pro Sevmiyorum seni gerçekten Bıktım artık git Durmuyor bana gerçekten Ya da gelme haydi git Boyatsam oldum kilo Bitmiş bende sanki kilo Yanındaki erkekler kilo Eyvah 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 Hadi bile devam ediyoruz. Yesam Provence. Gel. Gel, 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 gel,
Aleyküm mehriban adamlar, hörmetli mehmanlar, hemmeňizi ajaýyp toýly günde hoş gördük. Garaşdyk bak bir tarap Türkmenistan diyarımızda mehriban hem de gahrman arkadağımızın, arkadağı gahrman serdarımızın sayesinde toýlar toýlaşýar. Ine bugunum hormatly ateneler Recep Geldağanyň, Aras Sultan Gelejanyň mehriban agtyjaklary İsa geldi bilen cennetin mehriban oğlu Seyranjanyň sünnet toy, musulman toy hemem olaryň mehriban gyýdy ay mehrem jigimiň doglan güni. Toýa gatnaşýan ähli mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýäs. Öňüňizde goýulan nazy nygmatlardan gatar gaýnyp oturmaňyzy toy eýleriniň adyndan haşy diýäs. Indi biraz soň mehmanlar jennetçiler şol ajaýyp pursatlarda biz toy eýleriniň öýlerini hormatly ýaşlary söze geçirer, solaram davrany açyk diýip yglan edip bererler. Oňa çeli bolsa aýdym saatlar ýanglanar. Bugun ýürüýte davral toy münasibetli ne meşhur aýdymçymyz Yusuf Nuriýew özüniň saatynda ýigitler bilen bilelikde ajaýyp aýdym saatlar ýerine ýetirip hemmelere lezzet paýlar. Aýratynam davramyzyň geçirilýän ýeri etrap merkezinde ýerleşýän bir owadan döwrewap ajaýyp toy mekanlarynyň biri bolan Kejebe toy mekanynda şahatlyga, şagalaňa, şowguna bezzap dowam eder. Davramyzyň her bir gyzykly geçýän pursatlaryny Halipa Nazarberdi Garaýewiň ýol başçylygynda meşhur Destan Video Studiýasy ýadga geçirer. Davramyzyň iň şahatly pursatlaryndan berdi foto studiýasy ajaýyp owadan suratlary galdyrar. Onda davramyzyň başlangyç pursatlaryny bir owadan mukamlara, owadan söýgü aýdymlara orun vermekçi dinläň, lezzet alyň, dinlejeňiz diňe aýdym bolsun, saat bolsun mehribanlar. Toýlarym gutly bolsun. Aşkın sen ayım diyen sözlerim men sana karadım, karan yerlerim kalıp durupdu nerede sen nerede. Men sana karadım, karan yerlerim kalıp durupdu nerede sen nerede. Kalıp durupdu nerede sen nerede. Sevgilim karayandaştan geceler uklaman gözlerim yaşta. Duysadın ediydim benim tek sevgimi aramadı o doktorum nerede sen nerede. Duysadın ediydim benim tek sevgimi aramadı o doktorum nerede sen nerede. Aramadı o doktorum nerede sen nerede.
nirde sen nirde Güllerinin finfinlänesi Morgap güllerinin finfinlänesi Neger dünya inmez o senin yanısı Beni bugün ettin aygır ışkın dälesi Adın altın özün o bäbul parası Aşkın dälesi adın altın özün o bäbul parası Morgap lälesi Yağmur yağ han han elimi Yağmur yağ han elimi yuvip Sen otursun han kalbimi duyup Bilyen sen gid yanıma gid yürekden söyüp Sen bir balda biten o bäbul parası Bilyen sen gid yanıma gid yürekden söyüp Sen bir balda biten o bäbul parası Morgap lälesi Men sana bir söz aytmak isledim Men sana bir söz aytmak isledim Emma aydı bilmän kergi kesledim Ey sevgilim şulaydımı sana besledim Sen bir balda biten o bäbul parası Ey sevgilim şulaydımı sana besledim Sen bir balda biten o bäbul parası Morgap lälesi
Gözlerime gözden düşer sensiz ay günlerim yaşmadı ödüm gül ödüm gül ayrılığa men dölmerin şahlanıp oynap gülmerin ağlayır men hiç dinmerin ödüm gül ömür geçer yürük bitmez yürek özgânime eyletmez ödüm gül ödüm gül ayrılığa men dödmerin şart olup oynap gülmerin ağlayır men hiç dinmerin ödüm gül ödüm gül Nadir davaramızın sebäpkärlerini, seyranjany, şoň bilen birlikde ay mährem jigimide öz aramyza garşylamaly pursatlarym gelip ýetdi. Şonuň üçin ýakyn howsarlar, dogan garyndaşlar bäri sahna çykmagyny haýyş edýärsädir. Yusuf Nuriyev ajaýyp toy aýdymlar ýerine ýetirer. Şol owadan mukamlaryň aslynda da döwrümizin bagtyar şahyjyklary, ýani seyranjan bilen ay mährem biziň aramyzda garşylanýar. Şonuň üçin ýakyn howsarlar, dogan garyndaşlar gelin bäri sahna tanslar bilen garşylalyň. Ajaýyp aýdym zadar ýörüýse toýuň şanynda ýerine ýetirler. Hemme agalar, ejekeler, genejeler, doganlar, jigiler tanslar bilen körpejeleri öz aramyza garşylalyň. Toýlar gutly bolsun. Her bir ojakda, her bir agdy bir maşgalada uşlar ýaly toýly günler, şatlykly günler köp bolsun. Ene şeýle gowy dilekleriň aslynda da çağajyklary öz aramyza garşylaýar. Ani ýakyn howsarlar, dogan garyndaşlar tanp edýär. Owadan aýdymlary bilen seyranjan ay mährem bilen garşylanýar. Toýmada bagtyn goly öýmede toy toýlaly bildile son gilim sabeyle gelin doganlar toýmada bagtyn goly öýmede toy toýlaly bildile şoňun aýdym sabeyle Toýlar gutly bolsun. Her ojakda toy bolsun. Koydun bizi davara, yağdın kıştın bana.
Aýty bolama köp sag bolun. Tansadan dogan garyndaşlar janyňyz sag bolsun. Siziň hem gapyňyzda diňe toý bolsun. Aydym saatlara beslap, şatlyga şagalaňa şowhuna beslap, seyranjany Ay Mehrem jigimide öz aramda garşyladyk. Indi toýuň başynda toýa gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýleriniň adyndan bir hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmeklik üçin aýratynam bir gow arzu dilegler bilen şu toý açyk diýip yglan edip bermeklik üçin biz hormat bilen täsgeldaga söz geçirýäs. Ak arzuwlar, nagutlaw sözler bilen davrany başlap bermeklerini haýyş edýäs. Döwletli maşgalanyň daýysy täsgeldaga hormat bilen Ağam hoş gördük diýäs. Gutly bolsun toýlary. Oňna bolsun Allah jan siziň hem ogul gyýdyňyzda, agtyklaryňyzda, çoğuluklaryňyzda nesip eýlesin şular ýaly toýly günler. Açdyna. Berekallah sağ olun. Yusuf Nuriyev, berekallah aydın qoğlar aytım ayt. Ne yegerler Seyranjan dünüse, yaş toylary, Garajayplan adresinden şu gün başlatdı. Hemmäňize şu toy gowy edip geçirmäni, gowy gyzykly şogulla etmäni arzu edýän hemmäňize öýde şu gali toylar toýa ulaşsyn. Sağ olun. Toylar açyk diýip yglan edýär. Bir ýasar paýlyň onda mehmanlar ilkinji gutlaglar üçin. Yok adamlar bir toyun başını şowhun bilen başlaýyňla elimiz gyskanman yürekden. Şowhun bilen ýasar paýlyň hemmäňizden haýyş edýär. Aýty bolam. Na mehmanlaryň ýasar paýlyna aýratynam täsgeldagan gow arzuwlary bilen toýmaz açyk diýilip yglan edildi. Indi biraz mehmanlar iyi bistirler, birek-bireklen didarlaşdylar. Muman aýdanda tansa taýar bolýan şalar. Yusuf Nuriyevden ýene bir tan gow aýdym haýyş edýär sana ondan soňra da gönüden arzuwlara geçer. Dinläň ledet alan bugün toýuň başyndan ahyryna çelli kejeba hyzmatlaram gyzgyn naharlar bilen oglanlar gyýdylar toýuň hyzmatynda bolarlar. Şonuň üçin öňüňizde goýulan nazyn hygmatlardan gatar gaýnyp oturmaňdam. Kejeba hyzmatlarynyň adyndan, toy eýleriniň adyndan haýyş edýär, işdäleriňiz açyk bolsun. Ajaýyp aýdymlara orun berýäs. Dinläň ledet alan. Yürüyde davral toy münasibetli Usat bağışımız Yusuf Nuriyev devam edýär. Yusuf Nuriyev devam edýär. Şarladan saymini aşıklığın bahçekini aylayın seni Kaltın götürsün şemal nikah köşkünü rıvan da kayın nikah yedüğün bolunu boş olcuvan Kaltın götürsün şemal nikah köşkünü rıvan da kayın nikah yedüğün bolunu boş olcuvan Çağır yan baktan sana
götürsün şemal Nikah köşkünü rıvan Da kayın nikah yedüğün Bolonu boşocuğa Tahtın götürsün şemal Nikah köşkünü rıvan Da kayın nikah yedüğün Bolonu boşocuğa Başım sağ olsun aydiyaz. O adın merteben belent olsun. Indi mihmanlar kutluqlara geçýär. Ilki bilen hormat bilen Seyranjanyň ay mehrem zigimidin hormatly garrejasini Ara Sultan daýdany bär çagyrýar. Şoň bilen birlikde Mehriban mamasy Cümagül daýdany bär çagyrýar. Toýuň başynda Mehriban balalarına, çağalarına, bir agtyklaryna, bir gowardy dileglerini beýan etmeklerini biz hormat bilen haýyş edýäs. Indi Seyranjanyň ay Mehremjanyň kakasy, babasy bar, ýöne olar toýa gatnaşmaýarlar, dogurdamy? Şonuň üçin Mehriban ejesiniň hem Mehriban mamasynyň arzuwlaryny dinläris. Häzir kakasynyň adyndan ejesi gutlap berer, babasynyň adyndan hem Mehriban mamasy gutlap berer. Şeýlelikde de hormatly Mehriban käbeleri ilki bilen bäri mikrofona çagyrýas. Ähli mihmanlar bar wagty, jem wagty bir ene ýüreginden Mehriban balalaryna, çağalaryna ak bata vermeklerini hormat bilen haýyş edýäs. Garrejasy Ara Sultan daýda, mamasy Cümagül daýda. Gelin bäri hormat bilen hoş gördük diýäs. Kutlu bolsun toýlary. Agtyjaklaryňyzyň Allah jany ýaşy uzun bolsun, görjek günleri, gowy günler bolsun. Gelin gelin. Bir maşgalagdalar geleliň bäri hormat bilen çagyrýas. Indi garrejasy hem Mehriban mamasy şu wagt sahnada gel daýda gel ýanyňyz bileze durun. Ilki bilen bir foto studiýasy. Bir surata galdyr. Mihmanlar, Mehriban käbeleri toý bilen gutlap bir sarpaýlyň ilki bilen hemmelerden haýyş edýär. Ne toýu hemmeler begenýär, bizem begenýär. Sinde ähli mihmanlar bar wagty bir ak pata berdiňiz çağlarykda. Başlyny. Oğlum, agtygym Seyranjan, sünnet toýuň gutly bolsun, geljegiň görjegiň gowluk bolsun. Agtygym ay Mehrem, seňem bir ýaşyň gutly bolsun. Gelecekde iň gowy çağalaň biri bolup ýetişiň. Kakaň adyndan hem gutlyň. Kiçiräçik oğudum ma, onam gowşurma ruhsat edip. Seyran doğanım uzaklaşa sağladım mı? Däden İsan adyndan hem gutlyň agtyjaklam sizi. Seyran doğanım, ay Mehrem doğanım uzaklaşan geleceğin özüňiz goluklarsan sağladım mı? Ara Sultan gudy agtyklaryň ýaşy zem bolsun. Seyranjan sünnetten gutly bolsun. Ýaşyň uzak bolsun, elmide ama görjegiň gowul bolsun, toýlaryň dowamly bolsun. Ay Mehremjan ýaşyň bir ýaşyň bilen gutlaýan uzak ýaşa, görjegiň geljegiň gowuluk bolsun. Toýlaryňyz dowamly bolsun, gutly bolsun. Ay Mehrem doğanım uzaklaşa sağladım mı? Köp sağ bolsun aýdýas, köp sağ bolun. Sowgatlar goşulýar. Garrejasynyň adyndan Mehriban mamasynyň adyndan sowgatlar serpaýlar nesip etsin ýa. Toýlunymyzdan ýadgar galsyn. Bir surata galmaňydam haýyş edýäs. Şu aňyr bar tuşalyň suratada, suratçylary maňyrda garaşýanlarlar. Bir fotoň işgardary, iň naýbaş foto studiýa etramynyň atly, awraýly foto studiýalarynyň biri. Maşgal agdalar suratlara galmagy haýyş edýär. Dogan gatnaşlary üçin. Indi şu ýerde hemme dogan garnaşlar bar. Hormatly agalar, gelnejeler, ejekeler, dogollar, jigler. Hemmeňizi arzuwlar meýdançasyna çagyrýar. Siziň hem arzuwlaryňyzy yekan dinlemekçi. Şeýlelikde de hemme dogan garnaşlar bäri mikrofona gelip öz ýürek arzuwlaryňyzy beýan etmeňizi biz sizden haýyş edýäs. Güller has görkana bolsun. Biziň gören günümizden güller
has görkana bolsun. Bizim tiren güllerimizden sözlen diller şirin bolsun. Bizim beren elimizden durmuşda yurek köpölsün. Ozup geçtin denimizden ertik hen belent bolsun. Bizim çalan sazlarımızdan görmediğimiz salam versin. Çekip alıp elimizden yalan sözü yer kalmasın. Yürekteki çınımızdan toylu güller has köpölsün. Bizim ediyen senimizden ya şahir. Şonun üçün kere bir ozakta dine toy bolsun. Doğan kardeşler gelin kutlamana tayar mı? Gelecek beylagasa. Kim maslaya başını? Açtını. Kutlu olsun toyuna. Sağ olun. Doğancuğum Seyran'ın sünnet toyunu kutluyon. Koy göreceği, geleceği, qoğuluk olsun. Ay Mehrem canına yaş uzayım olsun. Soğudum var. Doğanım İsa, oturan toyumuz kutlu olsun. Oğlun qıydın yaşı da olsun. Qoğullerde de didarlaşaylı. Sünnet toyu yaş oldu düğün olsun. Peygamber sünnet olsun gelecek. Ağa gelecek toyumuz kutlu olsun. Doğançıklamın yaşı uzayım olsun. Doğancuğum İsa, oğlun Seyran canın qıydın Ay Mehrem'in dünme yaş toylarını kutlayan. Kutlu olsun toyumuz. Arasaltan gelecek toylar kutlu olsun. Ağa gelecek toylarından olsun. Açıklanın yaşı değil olsun. Kaynağım eltim toyunuz kutlu olsun. Artıklarınızdan yaşı duyum olsun. Soğudumuz var. Ağam Can İsa, oğlun sünnet toyu kutlu olsun. Ay Mehrem Can, bir yaşta oğlunun kutlu olsun. Hemişe şunyal fırsatları şayat bolaylı. Doğanım cennet, giyevimiz İsa, anaşun çağa açıklan. Sünnet toyları, bir yaş toyları kutlu olsun. Evinde madama toy dik geleli. Yaşlar batlı olsun, sünnet toy bir yaşlı kutlu olsun. Daimlan öyle toy tomaşası köp olsun. Kaynanam adından kutlayın. Cennet doğanım Ay Mehrem qıydın yaş uzayım olsun. Sünnet toyu kutlu olsun. Ay Mehrem doğanım yazık olsa. Ay Mehrem, Seyran, toylarınız kutlu olsun. Cennet gelin, İsa doğanım çağalarının mudama bağıtına kuvanıp yaşağın. Ağdı bir durmuştu. Toylarınızdan toylara ulaşıversin, soğudum ma. Seyran can sünnet toyun kutlu olsun. Ay Mehrem, yaş toyun kutlu olsun. Uzak yaşan Allah can. Kapınızda dine toyu olsun. Köp sağ olun, hemmesi kutlu da. Onda soğutlar koşur olayın. Hemen suratı da çağırıyaz. Doğan kardeşlerin arzularını dinledik. Kadınlarla devam ediyaz. Acayip sağların aslında. Yakının sağlar devam ediyaz. Akmada. Köp sağ olun. Minnettar soğutlar için Tanrı yalqadın hemme da sağ olsun aydiya. Toyuňyza gaýsyn mähvallar. Köp sağ olun. Indi şu ýerde Ara Sultan aýdan doğan garnaşlaryna, ýagny hormatly daýdalara söz geçirýäs. Ara Sultan aýdan ähli doğan garnaşlary hormat bilen bäri mikrofona gelmeňizi haýyş edýäs. Cennet gelinin doğan garnaşlaryna aýratylykda söz geçirýär. İlki bilen Seyran Can'ın, Ay Mehrem Can'ın, Mehriban Garrejesi, Ara Sultan aýdan ähli doğan garnaşlary mikrofona gelip öz gedeňizde bir gogo arzu dileglerinizi beýan etmeňizi biz sizden haýyş edýäs. Bize bir giň göwün beren biri bar. Şol göwüni gülmekden binesip etme. Bilip bolmaz bu çarkanlık yollarda büdüresek kalmaktan bir nesip etme. Dinden çıkarma gör dine geleni, sandan çıkarma gör sana geleni.
inan göwresinde jana geleni bu dünya gelmekten binesip etme. Keremleseň öz bendaňa insaf et. Senden gorkmadykdan sonra hasabat mümkin bolsa köp bilmişden halas et. Bilimden bilmekten binesip etmedi ya şahir. Şonuň üçin körpejelerde bir çyn dost beýik bir bardan dilege diýär, hemişe öz ýakyn ynzalarynyň gorşawyna hemişe bagtly ýaşatyrlar. Ara Sultan Aýdan dogan garyndaşlar barmy toýda? Hormatly şagyrýas, toýa gatnaşýan bolsaňyz gelin, hoş gördük. Naşdyna. Yegenim İsa, öýüňde tutup oturan toýuňy gutlaýan, öýüňde elmidama toý dikkeleýli. Seyran canım sünnet toýuň bilen gutlaýan, Ay Mehrem canım uzak ýaşasyn. Ağam Can Ay Cemal daydan adynyň gutlaýan Türkiýede işläp gelip bilmedi üçin. Ay Mehrem doğrum Seyran uzak ýaşa, ömrüňde golýan. Ne yaşımı diyeyim aldım. Görsen qoğuluq qoldum. Allah'tan hiç güler edin olmadı. En mağdurdan biri olay. Seyranega ne yaşımı diyeyim bolun. Atlı. Köpsa olun bir surata galmaňyz haşe diýär. Ardy waýdalar hemmäňde surata sagyrýar, soňra serpaýlar bar bolsa goşurýar, operatorlar ýadga geçirýärler. Indi toýmyzda şowhulaýdymly tansalar dowam edýär. Ilkinji tansa başlamaly pursatlar gelip ýetdi. Davra gatnaşýan ähli mehmanlary şatlanmany keje we toý mekanynyň tans meýdançasyna tansa çagyrýar. Şowhulaýdymly tansalar we sap bugun ýörüýte davramyzyň hyzmatynda bolýan. Meşhur bagşymyz Yusuf Nuriyev ajaýyp aýdym zalary we sap davrany dowam edýär. Ähli mehmanlary bolsa tans meýdança tansa çagyrýar. Gelin diňe tans edelim mehmanlary. O kara gözlerinin gemzesi yandırdı benim. O gül yanaklarının bu sesi yandırdı benim. O kara gözlerinin gemzesi yandırdı beni. O gül yanaklarının Hem yakanda çağırıyor. Ay sağ ol. gözlerim yorulmayıp yolunu gözlemekten, bu dilim usanmayıp adını söylemekten. Gözlerim yorulmayıp yolunu gözlemekten, bu dilim usanmayıp adını söylemekten. Sevirsem sen naz eyleme, sen duyunca az eyleme. Gözlerinle gönlümün yıkıp bir an eyleme. Sevirsem sen naz eyleme, sen duyunca az eyleme. Gözlerinle gönlümü yıkıp bir an eyleme. O kara gözlerinin gemzesi yandırdı benim. O gül yanaklarının bu sesi yandırdı benim. O kara gözlerinin gemzesi yandırdı beni. O gül yanaklarının bu sesi yandırdı beni. Saadettir kalpleri sındırma, boş sedat et yürek bulandırma. Dedikodun her yer yatla, bele gitsen yüreğim parklar. Pakallığından çıka koy gözler, bezdirip beni atmaca sözler. Aşığı yerden elemek olmaz, severken severden ayrı kalmaz. Yar ister atar benim, o biler men bilerim. Ya da berk tutar benim, o biler men bilerim. Yar ister atar benim, o biler men bilerim. Ya da berk tutar benim, o biler men bilerim.
nazlı melek, inanarak verdim yürek. Niye sevirem diyerek ağlattın sen. Kadan meralım, körpe maralım. Kadan maralım, ay balam, körpe maralım. Ayrılığından bay bay koyma saralım. Ayrılığından bay koyma saralım. Yaz gelir, bahar gider, durnalar katar gider. Bu dünya penceredir, her gelen bakar gider. Kadan meralım, körpe maralım. Kadan maralım, ay balam, körpe maralım. Ayrılığından bay bay koyma saralım. Ayrılığından bay koyma saralım. Kadan meralım, körpe maralım. Vay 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 vay. Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna. Koydum düştüm toruna, le koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Siverek sularına, le siverek sularına. Bak gözümün yaşına, le bak gözümün yaşına. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben.
Asalım mane, şekerim mane, donay dona canım kane, nabotum mane, kumara mane, ince biye tukane. Asalı tunestam, şekeri tunestam, nabotu tunestam, kumara tunestam. Hey duktaraf çeşmesi yok, ibi muram manam yaktaki yok. Oy dilim nanam kolam falamuş, yine kalbime çok hasta konmuş. Özbekçe getirmen gel, kaytarma getim gel. İbi demay tojekçen, organa gina özbekçen. Özbekçe getirmen gel, kaytarma getim gel. İbi demay tojekçen, organa gina özbekçen. Merite doğal karnına sürüşün devam ediyor. Doğallar tanf ediyor. Toylar kutlu olsun. Zillerimizin yaşları değil olsun. Sayına! Şepipti aydın, ya olmasa toydun. Yadda yasağı dövrimin ululuk bölüydün. Olmalın uluktun, harmalın duduktun. Doğuna kala, başlaşmalın bundan. Şepipti aydın, ya
Bakışlarından belli, vallahi bu kız laz olur. Bakışlarından belli, vallahi bu kız laz olur. Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne derdim de darıldım, gelsene küçük hanım. Ne derdim de darıldım, gelsene, gel gelsene küçük hanım. Bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mıyım? Bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mıyım? Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne derdim de darıldım, gelsene küçük hanım. Ne derdim de darıldım, gelsene, gel gelsene küçük hanım. Nurcan beni de götür senin gittiğin yere. Nurcan beni de götür senin gittiğin yere. Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne derdim de darıldım, gelsene küçük hanım. Ne derdim de darıldım, gelsene, gel gelsene küçük hanım. Nurcanım, kurbandır sana canım. Oy Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne derdim de darıldım, gelsene küçük hanım. Ne derdim de darıldım, gelsene, gel Priyenta kaydı tadının devam ediyor. Sanmasız aydarın ömürde vararın. Men gitarist kalmadıydından gönlünü yararın. Gül ağların sanmasız aydarın ömürde vararın. Men gitarist kalmadıydından gönlünü
köp sağ olun, köp sağ olun. Hemme tant ederler, sağ olun. Ömrüňiz bolsun, janyňyz sağ bolsun, minnetdar. Indi bir adyn jalalyň mehribanlara. Ondan sonra yine de tanslar dowam eder. Toyun gyzygyny bilen ediliş pursatda Seyran janyň, Ay Mehrem janyň hormatly daydalarına söz geçirýäs. Yani cennet geldiň ähli dogan garyndaşlarynyň adyndan iň gowy dileklerini beýan etjekler, davrany gutlajaklar. Hormat bilen bäri sahna çagyrýas gelip öz gedeňizde bir gowy ardy dileklerinizi beýan etmeňizi biz sizden haýyş edýäs. Daydalar barmy toýda? Gelin. Emme daydalar, eskallar var. Hormat bilen hemmäňizi arzular meydançasyna çagyrýas, toy gutlawlaryny biz sizden haýyş edýäs. Tidrak geleleň ähli daydalar, yegenler, eskallar. Cennet geldiň ähli dogan garyndaşlary. Hemmäňizi toýlugyna hoş gördük diýäs. Mutlu bolsun toýlar. Oňna bolsun, gapyňyzda diňe toy bolsun, şatlyk bolsun. Hormat bilen maşdyna. Oğlum cennetdeki ýaşyň uzun bolsun. Elimden ömrü toyduk geleli, toyda gatnaşaly, toyda. Awal. Yine de barmy daydalar? Hani gelin. Mikrofona çagyrýar. Bir iki agdan bolsa toy gutlalyň. Toy eýler juda hoşal bolardylar. Olardan soňra döwletli maşgalanyň agdy ber goňşulary bar. Olaryň arzularyny diňläris şu pursatda ýönelik bilen ähli daydalar çykallar, toýa gatnaşýan bolsalar mikrofona gelmeklerini biz olardan haýyş edýäs. Toýlugyna hemmäňi hoş gördük diýäs. Ähli daydalar tarapyndan, çykallar tarapyndan ýörüýte. Seyran jana, Ay Mehrem jigimide gowy ardy dilekler beýan edilýär. Cennet geldiň ähli dogan garyndaşlary arzular meydançasynda gutlawlar bilen buňky toýmydy dowam edýärler. Ana gelin bir jemlenselim, osan gutlawlara başlalyň. Ilki bilen toy gutlap beriň, ondan soňra bir surata galarsyňyz, muman aýdanna daýdalaryň, çykallaryň arzularyny şu gedek diňläris. Hormat bilen başdyna. Ana kim başlaýar? Gel. Ay Mehrem Seyran, bir ýaş toy, sünnet toyuň gutly bolsun. Ay Mehrem çykan ýaşyň uzun bolsun. Ay Mehrem Seyran, ýaşyňyz uzun bolsun. Toyuňyz köp bolsun. Köp sağ olun, bir surata almaňyzy haýyş edýäs. Sowatlar serpaýdar gatarkaň goşurýas. Hemme gutlatdamy? Onda bir suratada şoň sowga serpaýlar bar bolsa goşurýas. Hemmäňizi toy mekanynyň törüne çagyrýas. Dadanlar dowam edýäs, ajaýyp saglaryň aslynda. Daydalar, çykallar dowam edýär. Iň gowardylar bilen. Indi döwletli maşgalanyň goňşularyna söz geçirýäs. Ähli goňşular, goňşu agalar, goňşu genejeler, goňşu gyzlar, goňşu oglanlar. Ana mäňi mikrofona çagyrýas. Döwletli maşgalanyň agdy ber goňşularynyň adyndan ak arzularyny beýan etjekler. Goňşular barmy toýda? Döwletli maşgalanyň agdy ber goňşulary gelin. Hemmäňi toýlugyna hoş gördük diýär. Gutly bolsun toýlar. Başdyna. Sağ olun. Ay Mehrem Seyran, çağa çyklasyn ýaşyň uzun bolsun. Madama gülüp ýaşa. Hemişe toy bol. Goňşular toýumyz gutly bolsun, dowamly bolsun. Ay Mehrem uzak ýaşa, sünnet toýlaryň gutly bolsun.
Tayda aqtığımın yaşı düğüm olsun, kutlu olsun Seyran'ın sünnet toyu. Meyet kırpmışın ya toyla. Ay Mehremcan yaşın uzun olsun, oğulcuğum toy kutlu olsun, baktı olsun. Siz aylak burla çıkırar. Qoňsutda toýuňyz gutly bolsun, ýaşylyk bolsun. Allah jamydama toý bolsun. Qoşla yaşınız uymasın. Köp sağ olun. Goňşar bir suraty düşürýän, hemmäňize suraty çagyrýas. Goňşar bolyp toýdan ýadygар galar ýaly. Ýene ardy aýtjakda barmy? Gelin, gelin. Hormat bilen. Aşdyny. İsa Hansı, koşa toyunuz kutlu olsun. Çağaçıklan baktığına 10 piyasan. Cennet Hansı, toy olsun öňünde hemise. Qoňşym İsa cennet çağa çıklanan toy kutlu bolsun. Ýaşlar uzun bolsun. İlimize ýurdumyza gerekli bagtly ýaşlar bolup ýetişsin. Cennet Hansı, çağalan ýaşy diýim olsun. Görje gowlup bolsun. Cennet Qoňşy çaçyklan ýaşy udym bolsun, göregliň ýaşyny bersin, elmi tamamda toýuňyzy, öýüňize toý bolsun. Köp sağ olun goňşlar. Hemmäňe surata çagyrýar, sowgatlar, serpaýlar bar bolsa goýşurýas başyny. Qoňşymyz cennet gelin İsa Qoňşy toýuňyz gutly bolsun. Allahan uzagyndan gowanyň çagylanyň. Qoňşym cennet İsa çağılan baktığına gowanyň toýlaryň gutly bärek bolsun. Minnettar, köp sağ olun goňşlar. Sowgatlar, serpaýlar goýşur bolýan, aýratynam goňşar olup suraty galmaňyzy haýyş edýäs. Dowam edýäs adanylar. Şowhul zalaryň astynda goňşlar dowam edýäs sahnada. Sağ olun, minnettar. Indi yine vuruyorlar tanslar davramıza devam eder. Ähli mihmanlar üçün şowhulaydymly tansalary yine de orun berýäs. Bu gedek bolsa toyun tansyny goňşlar başlaýar. Ähli goňşlar, agaýyn garyndaşlar, dostýarlar, dogan garyndaşlar goşuşmaly, şatlanmaly, begenmeli, tans etmeli. Goldan gowaýdymlara wesap, döwrewap aýdym sadara wesap bugun davramyzyň hyzmatynda bolýan Ustad bagşymyz Yusuf Nuriyev davrany dowam edýär. Hemmeler bolsa tanta çagyrýar.